Içinde oturaýyl, içem owadan eken dagy. Ýok akylym, daşary salkynjak, has gowy daşynda oturaly akylym. Meň pikirimçe daşynda. Daşynda oturaýyl. Boldy, daşynda. Gülümjan şodalyk goýberäýdä. Akylym gapjygym maşynda galypdyr-da. Şu gezejigem sen gaýrat et. Nahar süýji eken ha? Hawa erbet däl gül ýalyk nahar. Arzanjak eken özem ha? Hawa hawa. Maşynada geldik. Süýji eken ha naharlar ýöne. Gowy gül ýaly. Süýji eken, bahalaram amatly eken, gül ýalyk eken. Arzanjak özem gaty arzan bahadan eken özem. Amatly eken. Meň bir joralarym bar bilýäňmi Jennet bilen Aýşa? Hawa. Şolar sögüşäýipdir-dä. Wiý ha. Aý ikisi kafeýe gidipdir. Onnoň. Aýşadam Jennedene maşyna baryp şoduň ýarsyny men töleşjek, şu wagt hemmesini ber diýipdir. Onnoň. Aý maşyna barypdyrlar ýok. Wiý. Soň sorapdyrlar ýok. Wiý. Bermändir ahyr eýdip-beýdip. Her hili adam bar toba. Onnoň. Her ýerde binamys adamlar bar diýsene. Şeýle gerek hä Güläş, ýöne şonýa binamys adam kän gyz. Gollaýan. Yzymy alamok Mährimana. Öňüme alyp otyryn özüm alýan. Şeýdip aýlaryn häzir. Ertiriňiz haýyrly bolsun akylym. Ertiriňiz haý wiý gündiziňiz haýyrly bolsun diýjegim ýalňyşdym gündiziňiz haýyrly bolsun. Gowumy ýagdaýlaryň men geýindim ýuwundym. Men er, ir turýan. Ýöne ir turýan nänim? Gybat kakýan, telefonda işlerimi bitirýän, zat edýän nänim. Şeýdýän gowy gün geçiriň Allajan. Gowy bir hepde bolsun. Şuny düýn bar hem şeý basýan, basýan, basýan işlänok-a. Hiý, diýdim, döwülipdir diýdim, akasy şeýtseň gulplanýan çiken muny. Şeý bir ýer gideňizde şeýtseň gulplanýan çiken. Ama beýdip öwürýäň welin, şeýdip akýan çeken ine. Goý. Ha, akdy. Şolar ýaly. Bu günki planymyz ýaltandym daşary çalmana. O zat köpräk çaljak sebäbi bu gün çagalary nämä äkitjek, basseýka äkitjek. Planlarymyz şol. Inşallah. Gowja basseýka bilýän ýerleriňiz bar bolsa ýazsaňyz köpräk çaga sebäbi. Men bilgeşleýin ol köp çalym sebäbi o zat. Oýnama hemme ýeriňize gowy tomsuňyzy iýdiriň. 4-5 sagat barsaň eger deňizde zatda bolsaňyz hökman täzeläp duruň güneş kremlerini bormakyň. Ene. Ene. Şeýt. Hezil etdirersiňiz. Gelişmekki. Ýaňy bara tüwini iýmäne gitdim. Tüwüde bir mesele ýok akylym. Gül ýalak tüwüdi. Bal ýalakdy. Ýöne mende bir mesele bar. Meň aşgazan kiçelýär nämemi. Bir hili bir zat iýýän welin ýüregim bulanýar, kelläm agyrýar, başym aýlanýar. Garaz Iýip bilemokda umuman gepiň gysgasy kellämden tutýar ýaman erbet. Şoň üçin iýmedim. Garaz iýip bilmedim. Öýe baryp dedim sarma iýeýin diýip sarma başladym ýene sarma alyp gaýtdym ýa ýanym bilen. Bu ýaňy däl düýn alyp gaýtdym Gülälekden alyp gaýtdym. Şu sarma size ykbalyny aýdyp bereýin. Indi köp kişi diýýär-ä E o sarma bilen eýle, bu sarma bilen beýle diýip. Men sarmaň birazjyk reseptini özüm üýtgetdim. Nähili üýtgetdim? O zat edip üýtgetdim. Birazjyk solonyrak etdirdim. Içi tüwden doldy ýaňy-da. Sakalym ýok diýip maňa ynanaňzokmy? Ýöne Google bar. Men maňa ynanmasaňyz. Hakyky türk sarmasy. Ine zeýtin ýaly tüwüli bolýandyr. Habaryňyz bolsun, bilmeýänler üçin aýdýan. Ýapragyň tagamy, duzy, burjy hemme zady meň gözümde on nomer. Bal. Meň üçin iň süýji ýaprak sarma Aýmelek. Ýöne köp adamlar maňa spasiba diýip jaň atýarlar, ýazýarlar, okaýan hemme kim näme paýlaşsa ynanyň görýän ýeke-ýeke. Halkyň 90 prosendi bir zady gowy gören bolsa, znaçit şo zat gowy zatdyr. 10 prosent adam gowy görmese normal. Meň gözümde gowy sözleriňizem görýän, bet zat ekeni paýlaşýanlaryňyzam görýän, welaýatlar zatlar hemme ýeke goşukdan paýlanyp başlady. Solýonyja. Şeýle gowy görýän. Öz adym däl diýip diýemok. Prosto. Karoçe, iki gün bäri TikTok görýänsiňizdir belki-de. Garaz bir gyz, bir gelinmi gyzmy garaz Maryda bir gyzjagaz diýäý men tekele aňaşdy. Biri kommentariýa ýazýar, şoňa diýýär Sähra Garajaýewa bir sarma ugradaýsyn diýýär, bir eline diýýär, edip görensiňizdirem belki. Bir eline diýýär, kyn diýýär, etmek zat diýýär. Onuň aşagyndanam meni belläpdirler. O jagdaýam şo ýazylan zady çykarypdyr. Garaz gepiň gysgasy, köp kişi şo gyza podarka ugradaý zat diýip ýazypdyr. Mara meň özüm gitjek şo gyzyň ýanyna nesip bolsa birgün giderin. Ertir iki sany hudaýbola gitmeli şondan soň birgün nesip bolsa Mara şo gyzyň ýanyna gitjek inşallah. Tiktokdan gören bolmagyňyzam mümkin. Myhman boljak şolara. Aklym açan mikrofony. Çaýjagaz al. Häzir noldan galýas. Baka Media Show Durşuna attraksiyon Korkma Durmuşyň kemeri ýok Kinodan kem ýeri ýok Bular artist hiç kimiň bir ýüzi ýok Öz ulagyna münen ýaly gulagyma çök Risk edeniňe degenok göni sag çep Senem edil ýedi derýaň suwuny içen Sen akula men has çuň seniň üçin Her kim bir zat Gutlyş 55 müň bolupsyň. Hana neme sarma-da getirdim alyp gutlarsyň ýaly. Sarma-da alyp gutlarsyň ýaly. Näme etjek? Bizem çagyrýaňmy ýa? Wapşe biz spisokda ýokmy? Görkez adamlar akylym. Owaly Allah soň sen. Sen etmediňmi? Kim tanaýar bolmaly bilýäňmi? Ýok, ýok. Gowy görýärler. Waý, sen menden seni gowy görýärler. Aklymda ýöne öň tansiçkada, onda-munda bazarda towar paýlap ýören diýip tanalýardym-da, bilýäňmi akylym? Gel meňlim, nätdi? Oýnaýarlarmy? Gutlaň Güläş 55 müň boldy. Spasibo hemmäňize. TikTokda, TikTokda. 55 müň. Öýe geldim, oturyp bilmedim, gaýtdym. Aýmelek bilen Gülälek dagy indi gelýär gyzlar bilen. Şu dermanlara serediň, men Uje haçandan bäri, bir hepde, on gün bäri geldiler öýdýän, ýok gelmedi. Şu tak gelipdir, bir hili her günüm günde iki, üç, iki sany minimum derman atýar. Eý, günde diýmesemem, ine, meselem, her gün at, atmaýyn-da diýýän-de özüm biraz saklap, günaşa atýan. Näme diýjek bolýan, ýa bilemok howadan ýa-da bilemok nämeden. Dawleniýamam howa düşýär käwagt, meselem ýaňy düşüpdir dawleniýam, käwagtam galýar. Ih, dogtora git diýýäňiz-dä. Bizi näme edeli diýýäňiz şo. Ýöne prosto aýdýan adamyň. Adamyň her gün, her gün, her günem bir kelle agyrarmy? Men şu ýaş gyz indi men seretme dawleniýam häzir ölçesem может onýalak kelläňi sarsyp agyrtjak derejede däl. Naprimer şu gün asyl gidesim gelmedi. Düýn özüm diýdim çagalar birazajyk äkideli zat edeli. Gitdim oturdyk. Şundan başlady şeýle tutýar. Indi häzir gaýdaly diýsem bir gowy däl. Gaýtmaýyn diýsem özüm gowy däl. Ahyr gyzyganma diýdim. Men gidäýin sen yzymdan geläýdä diýdim. Tä çagalar nemeden basýakadan çykdy. Geýindirmeli, getirmeli. Şoňa garaşmana nemem ýok. Tak ysgynym ýokda. Olam häzir men diýdi bir massaž çekileýin diýdi. Bir massaž etsin seni zat diýdi. Garaşyp otyryn. Hä massaž etdirip göreýin. Eger neme bolmasa bilemokda neme sebäpden. I irden turýan naprimer öýde bolsam hiç mesele ýok. Indi bir ýere çykyp gidip gelýänem başlaýada. Şundan şeýle gelýäde. Hakyt может näçe aýdýan. Şu aýy tutýada hakyt. Näme üçin aýtýan araňyzda может doktor bardyr может men men güne allergiýam bar men asyl gün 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 bar bir Ýarym sagatjyk gününi görsemem boldy meň ysgynyma asyl gaçma häsiýetim bar. Neýse şolar ýaly. Bular-a biz ýaly däl eken bolsa-da agzybir Güläş. Güläş. Goýalla Jemşit. Goýalla Jemşit. Sen men doňsamam zat bermersiň Jemşit. Şeýle boluň gyzym, doganjyk boluň, üşäpjik titräň. Bol geýiniň, bol kilçermäň beý diýseme. Gel gel. Gel çekinmäň. Kömege geldiňizmi maňa? Sen ýarama ýakaň şuny ýaly gyz bilýän bolsaň sen sagsyň sen gowusyň sen. Nähili edip otyryn Güläş? Indi şuma wideo alyp dursuňda ýaraman aýt ýataňokda. Näme men ýassyk düşekli ýatyrjak bolýaňmy? Şu diýende surat alyp näme etjek bizi? Görýäňmi? Ýatyber-de Hudaý diýdi, Allany çagyrda. Ýak. Men alsam näme bolýar? Ýo, onda sen gowusyň ýagdaýyň gaty gowy. Näme bolýar Gülälek? Gowy. Ýagdaýyň gaty gowudyr seniň. Näme bolýar Gülälek şeýtsem? Aý Melek, priwet. Gopdy. Ne? Gyzy gopdy. Kimi gopdy? Näme diýýär? Geç geç. Al aýyrda. Säwle, ýöne alyp durma diýýär. Meni gowy görýäňmi Sähräni? Şony aýt indi, şu gezejik meň üçin aýt indi. Sen indi Sähräni gowy göremok. Eşitdiň dämi? Näme üçin? Eje aramyza gara pişik girdimi, näme boldy? Eje, ahyr birinji jaň birinji jaň bolýandyr, ýadyňdan çykarma. Ol iň soňkudyr. Ýok, aga öwün şeý diýýä. Iki minutdan aýlaýan diýdi. Näçe gün geçdi? Üç gije geçdi. Men aýlandyryn öýtdüm, ýadymdan çykardy. Men seni gaty gowy görýän şoň üçin. Hakyjyň ýüregini ýardyň Gülälek. Şeýle işim şo Sähra ol näme deý. Wajam şükürler et şuma seni gördüm. Güjüň nahar. Wahaý güjüň nahar diýýär, gül diýýär. Bolýa eje. Güjüň. Pully ben edýärler magym. Ejejan garpyzlaň gowy çykdymaý? Haladyň a? Hawa gyz. Bolupdyr ejejan. Eje bagyşla meni eje. Ýok ýok alýan alýan. Sag bolsun ejejan. Bagyşla diýdäge aramda girjek bolma. Ýok ýok gowy görmesede men gowy görýänligi bolýalagy. Ejeme iň soňy gowy görmän bolmaz. Ýörite o-da ejem gelýär diýse geldimi size o gyz? Hawa, hawa, hawa eje sen gelýäň diýip geldim şu wagt. Alla ýa ýüzüňem üýtgänok. Agy, şu wagt. Bolsun. Eje Alla ýa biz ýanyna gaýtam şumat ýaranok massaž Oý ne eje ýaraman ýatyryn agy. Hawa. Hä, oňa ýene gitdiňiz. Hawa, hawa. Eje meni gowy görýäň gerek ýaramokdyryn seret oňa görä. Wahaý. Meluşa gowy meluşa. Meluşa-da ba ba ejejan ba. Ikisem gowy gülýär. Hezil edäýdim dam ahym eliň gözüň dert. Boldy tiktokda görseň eltip berýän ejejan iýesiň gelýän zat şo bolsun. Meseläň meselede. Ýüzüm çişäýipdir aý hä adam bakyr ýaramasa ýüzi çişýär. Hä bir hili muny. Hakyt ýüzüm çişipdir meň. Ýüzüňem çişenjek damar. Aý şo bilýäň şolar sona syrkawlar gyza. Ýaramakda eje. Gülen ikisi ömür sona syrkaw bilýäň. Dawleniýam düşüpdir diý bu günem. Men görgüliňem dawleniýesini ölçýärler ömür nol nol görkezýär. Gidäýtä Gülälek diýýär. Dawleniýe ölçenilýär. Hiç meni halanok. Gidäýtä diýýär. Öz durmuşyň bilen bol diýýär görgüli. Hiç ynanaýda meňkini görkezmeýä-dä eje. Ynanmaýan. Diňe nol nol görkezýär. Gülüp ölersiň. Aý her kim ölçäp gülýär. Aý biz bir gezek ynanman doktora ölçetdik. Näçe görgül şeýlekäň sen. Şeýle durmuşyň bilen boluber.